Bular aýdýar, bular hem begençýär, begenýärler ýaňky. Hany şo uly tapyndy ol. Ha, uly. Onda tapsa, hawa. Onsoň diýýärler, ýaşuly sen gaýrat et kino düş. Olam diýýär, kino düşerdim welin diýýär, men diýýär, kakama söz berdim diýýär. Urup elime dutar alman diýip diýýär. Kaka diýdi-de oňa, galynymy alma diýdi. Men söz berdim diýýär, men nädip diýýär, indi elime saz çalaýyn diýýär. Men söz berdim o gördi ýatyrdy. Onsoň Poladam akylly adamda. Polat ýoşup bilen diýýär, Hoja Narly diýýär, sen özüň aýt diýýär, ýagşylar düşüner diýýär. Öz pikirini aýdýar. Onda Hoja Narly oňa aýdýar, indi Polat agaň sözleri diýip, Hoja Narly şa aýdýar. Ýaşuly diýýär, sen diýýär, şu çalmasaň, düşmeseň diýýär, Onda Şükür bagşyň kimdigini hiç kimem bilmez diýýär. Indi diýýär, seň çalanyň gowumy ýa çalyp şo diýýär Şükür bagşa hormat edeniň gowumy diýýär. Taryhda galdyranyň diýýär. Haýsy gowy şoň diýýär. Onuň pahyr gara dere batýar-da şeýdip. Bir tarapdan-da kakasyna beren sözi, o dünýede ýatan adam rahat ýatmaly. Ikinjidenem onuň çalmasa-da Şükür bagşy barada ýitjek hemme informasiýa. Iň soňky şägirdem şol. Onsoň ahyry Hudaýdan ýaňky ötünç sorap boýun alýar-da, Allajan meni bagyşlasyn diýýär. Şu ýitmez ýaly diýýär, men onda kömek edeýin diýýär şeýdip. Indi film alyp görler welin, indi Poladan hem Türkmenistanda hem tatar türkmençe-de bilýär ol, özi muzykalnyý gutaran gowy skripaç Polat Mansow. Onsoň Polady diýen ata jynarla diýýär. Eý diýýär, näme haçan bolsun diýýär, saz çalyp oturanymyzy alýaň diýýär. Ondan bir kino barmaý diýýär. Bir urşanymyzam alsana diýýär diýýär gelip. Özi maslahat berýär diýýär şeýdip ýaşuly urşup oturandan diýip diýýär. Onsoň ine şeýdip Şükür bagşa düşüşi. Ondan Şükür bagşa-da düşensoň eýýäm sraz znameniti boldy. Soň men Moskwada okap ýördüm, aktýorskada, teatralynda welin, stipendiýa alan wagtymyz biz bir giýe gidýäs, obşide. Aňyrda türkmen oglanlar bar, kino ugrundan okaýan. Men o wagt aktýorskada okaýardym. Onsoň Öwejan bilen stipendiýany alyp, onsoň aýtdy, giýge barýas, oglanlar bäşerem guraldy, her aýyň ahyrynda. Aý, bardyk weli Hojadurdy duşdy. Olam A geldiňizmi diýdi, begendi her aýyň aýagyna gelýär-de düwünçekli zatly. Düwünçekli. Olam diýdi, palaw bişirip durun diýdi. Öýe baryň, öýde bir ýaşuly bardyr diýdi. Baryň öýe girip. Bardyk welin, komnaty kiçijik. Aý, şun ýaljak-da, iki metr, üç metr. Günem ýaşyp barýar, iňrik garalypdyr, gapyny açyp girdik. Salowmaleýkim diýdik welin, bir ýaşuly otyr. Üstünde üç-dört sany odýal bar, kimdigem belli däl, kimdigini bilemzok, ýaşulygynam bilemzok. Şeýdip otyryn biri. Öýkelän bäbek ýaly. Ondan sesinem çykarmady, gymyldana. Ondan bizem gapyň agzynda durus. Çykjagymyzam bilemok, çyksaňam ony sylamadyk. Otursaňam bir tüýsli ol, otur diýenak, salam diýenak, gel geç diýenak. Bizem gapyň agzynda durus şeýdip. Indi ýarym sagat geçdi-ow. Içimden bir Hoja Durdy sögen gelmän geçen diýen nirde näme bişirýärkä diýip. Onsoň ýarym sagat geçdi bolýan palaw alyp geldi. Geldi-de çyrany zady ýakdy. Seretsek şo bir ýaşuly otyr odýalyň aşagynda. Üç-dört sany odýal, üç-dört sany düşek. Onsoň oturdyk nahar zat paýlady. Bir sagat ýaly wagt geçdi. Hiç kim gürlänok. Bir sagat ýaly wagt. Özem kino Onsoň, hawa. Onsoň ýaňky derläpdir-de, derin zadyny syzyp düşüpdir. Oglanlar amanlykmy diýdi. Waý. Bir sagatdan soň-ow, biz salowmaleýkim diýenimiz bir sagat geçdi. Onsoň Aý şükür daýy ýagşy, aý dillenok diýip, janymy diýip begendi. Begenýär. Hawa, begenýär. Onsoň Hezil etdi birazjyk iýdi zat etdi-de onsoň şaňky indi keýpi birazjyk açylandyr. Şu gapy işikde iç işikde dutar dur-da şoňa seredýär. Ondan kimki bi diýdi. Dutara. Dutary seredýär. Aý ýagşy meňki diýdi. Onsoň diýdi. Görmek bolýarmy diýdi. Bolýar şu diýdi. Indi galdy-da. Şu bir çalyp başlady-da ýaňky. Şeýle owadan çalýar-ow. Eller zadam daýhanyň elinde ol mellekde oturan ýaşuly zat. Nädip şondan şoň ýaly owaz çykýarka diýip. Tiken matan dyrnaklaryň arasynda hudaý bilsin näme bardygyny. Şeýdip bir çalýar o bir owadan çalýar. Onsoň diýdi, Aý diýdi, garragyňy horlap oturma diýdi. Seňkim dutar bu, aý sen çalsaň diýdi. Çaldym welin, hany dur diýdi, sen nirde okaýaň diýdi. Aý men artist aý diýdim, bir okap çykan oglan şu. Näme, näme ugurdan okaýaň diýdi. Menem aýtdym, aý aktýorçylykda okaýan diýdim, ol aktýorçylyk üçin näme okalýarmy diýdi. Menem hawa okalýar ýaşuly, 5 ýyl okalýar diýdim. O nähili diýdi oglan diýdi, men diýdi kino düşdüm-ä diýdi. Ulan magşyny oýnadym-a men diýdi, kino ugrundan okaman diýdi. Sen näme üçin okap ýörsüň? Aý ýaşuly diýdi, bize okadýarlar diýdi. Sen diýdi o taýda işiň ýok diýdi, git-de dutaryňy çal. Dutaryňy çalyber. Hawa. Ondan aý tanyşdyk zat etdik. Bäş sany saz çaldyk. Ondan diýdi, sen nirde bolýaň diýdi. Menem El mal teatrynyň gapdaljygynda ýaşaýan men. Birinji etažda ýaşaýan, ikinji etažda okaýan. Sen birinji gatdamy diýdi. Hawa, onda diýdi, men seň ýanyňda ýaşajak diýdi. Niýet onuň kwartirant. Hawa, ine bir üç aýlap Moskwa proýezdom diýip bir film bardy. Mosfilm alyndy. Şol Mosfilmde düşdi ýaňky ýaşuly Hojam aga. Şükür açdan soň. Onsoň diýdi, birinji gatda bolsaň men seň ýanyňda ýaşajak diýdi. Diýdi ýaşuly. Onsoň diýdi, ýöne meň diýdi zakazym bar. Näme zakazyň bar ýaşuly diýdi. Meň dişim ýok diýdi. Maňa nohut gaýnat, noýba gaýnat, mäş gaýnat diýdi. Her gün diýdi, şo zatlar boýun alýaňmy diýdi. Bor ýaşuly diýdim. Biz bärden baranymyzda o zatlar haltalap çyk alyp gidýäris student oglunda. Her kim bir bäş-on kilesi bar ýaňkydan, mäşden, nohutdan, noýbadan. Onsoň irden turup gaýnadýan muny. Gaýnadýan ol pahyr dişi ýok daşdan beri. Naharyny alyp bilenok. Ondan şondan ýaňky mäş zat iýip, onuň çaýjagazyny Ony irden sagat bäşlerde turup saz çalyp başlaýar. Ony çalýar-da şuny gaýtalýar, çalýar-da şuny çalýar, çalýar şuny Ana halypa. Şeýdip çalýar hawa. Baýram däde ine Hudaýjan berjek bolsa galypy Hawa. göni. Ine şeýdip üç aý ýanynda. Onsoň bu nasam atýardy pahyr. Ýöne nasany lýuboý tarapa pürkýär ol. Şo halamaýan wagty, doýan wagty lýuboý tarapa, tarap tapawudy ýok onuň. Lýuboý pürk pürk edip goýberýär. Hawa. Onsoň ýaşuly men bir tabajyk goýaýyn diýdim. Beýtme gör. Içine çägejik goýdum, pažarnyň o ýaşygy bar eken. Şondan çägejik getirdim. Şu taýyp diýdim käwagt ataýyn diýdim muny. Ýüzüme bir seretdi, halamady zamyçaniýa edenimi. Bir gün koridordan çykdym welin, uborşitsa eline wilkaçyk alyp şeýdip, bir lupa seredip dur şeýdip. Что это за птица diýip. Guş dönegi dur öýde ýa-ha şeýdip. Wilkaçyk bilen parkediň ýüzüne. Olam ýalpyldap duran parket dämi, o pürküp goýberýär-de ony. Ýaňky alyp, Что за птица diýip şeýdip. Menem bilinme hak diýdim, Hojam aga geçendir o bu taýda diýip. Ondan ýaşuly diýdim, şo diýdim, okarajyk bardyr diýdim, ýadymdan çykarman diýdim. Saňa biri bir zat diýdimi diýdi. Hawa diýdi. Kim diýdi? Aý şu diýdim, koridor ýuwýan aýal diýdim. Maňa bir görkez şony diýdi. Aý ýör. Çykyp bir gözi agyrdy. Ýaňky Daýzaň ýüzüne bir seretdim. Şto takoý? Şto takoý? Şto takoý? Şto случилось? Ýa ýok bolaýdy, ýelem ýüwlüp boldy ýa-da. Ýok boldy. Bärde koridorda adam görmersiň indi diýdi. Onda-da ýaşlarymyzda okarasy seňki diýdi. Onuň şeýle sazlary öwretdi. Şo döwrüň sazlary, şo döwründe çalynçy, bölejik şolar sepläp bir çalyp beräýip, Ýa, ýa.